İstanbul'da Mart ayında gar yağması tötenlikmi? Men tötenlik diýilen zada inanamok. İstanbul'un tarihinde 1987 yıldan beri Mart ayında beýle gar yağmandyr. Beýik Taňry Türkmene 3-nji duýduruşy berdi. Esselamu aleyküm mehruban idleşleri. Salam unutýarmysyňyz? İlki bilen İstanbul'da alkogol bilen zehirlenen vatandaşları biperwaýlyk bilen ýat ýurtda galdyryp, rejim adam hakkında hiç hili alady etmeýändigini görkezdi. Bu halkyň närazyçylygyny göremegine protestlere getirdi. 2 yıl geçti. Kıynansak da häzirki günem şol ýagdaý dowam etmegine galýar. Türkmeniň mazarlygy ýat illerde giňeýär. Bu ilkinji duýduruş. Russiýa-Ukraina urşunyň başlanmagy bilen ýaş talyplar, vatandaşlar rejim tarapyndan iki odun arasında kaldırıldı. Häzir olar Ýewropada sergezdan olup ýörler. Bir döwlet ata ene çağasyna eýe çykmazmy? Ýaş nesil Türkmeniň geljegine rejim biperway. Odun arasında galyp tötenlikden wepat bolan çağalaryň hossarlaryna sabr dileýärim. Bu Taňrynyň ikinji duýduruşy. Ertir 12 Mart yalan saylaw güni. Hawa Allah Taala bu gezegem Türkmene yine işaret ya da duyduruşunu vermegin dowam edýär. Gar ýagdy. Hökümet edaralary, okullar yapıldı. Ertir bu ýagdaýda saylaw bolarmy? Elbette bolar. Halk üçün alady etmeýän ilçihana bu saylawy geçirir ýa-da geçirdik eder. Elbette ýüregi diktator söýgüsü bilen joşup duran medeni diýişgärleri, tiktokçular giderler we gatnaşarlar. Ýönekey raýat gitmez. Sebäbi ol bu saylawlara inananok. Allah Taala şeýle duýduruş bermek bilen milletiň aňynyň tämizlenmegine hemme zady obyektiw nukdaý nazar bilen analiz etmäge gönükdirýär. Rejimi goldaýanlar, siz şu pikire üns berin, oýlanyň. Ertir birden sistema üýtgäýse, halkyň ýüzüne näýli seretjeksiňiz? Hökümet gider, halk müdimilikdir. Halkyň iň köp ýurtdaşynda yerleşen yeri bolan İstanbulda beýle garyň ýagmagy men üçin tötenlik däl. Bu Taňryň işaratyndan ýurdun içiniň hem netije çykarmagy zerur. Sebäbi bu hawa şertlerinde geçirilen saylawlara halk gatnaşdy diýip hiç bir dünya kuramasını inandırıp bilmezler. İldeşler, siz saylawa barın, barmaň, eýýäm, netijäni bilýärsiniz. Emma Allah Taalanyň beren duýduruşundan netije çykaryn. Belki bu soňky duýduruşdur.